oğlanlar, kızlar, Baydak meydançasında daha soğuktu. Kitapxananın yanına şu ot. Başar bir aylanmağa tuttu. Atabek bilen, Atabek horlanacak kolya bu hafta. Benim okumayı da yanına yörem. Yankı efirde var, SMS yazıp bolmadı. Men bilemem, burada da ettim o SMS yazıp bolmadı. Biledice ediptirnin, hem çağlar üçün ediptirnin efirin hem. Burada da oldu, da karoçu ne panyatlı oldu. Dağdan açtım efiri, ondan sonra internet dondu karoçu. Buradakilara oldu, düşünmeyen iştim. Yine biz efirde, Doğumaya deylanı canını sağ mı? Paka berde, inni kepteni ispoza yürüyez. Bir kepteden Mara, yok Aşkavadıl ki. Don Mara. Aşkavat'ta da abzor etmel maşinamız köp ölüp gitti. Land 300'lük, BMW, Mercedes. Dinge gımmat maşinler Aşkavat varımda abzor edeceğim. Sebebi köp maşinimiz Mardaba'da. Onun Aşkavat'ta khas elit maşinler var. Khas bu maşinler var. Onun şoları anarda abzor etmeli. Bir yedekte baranda Aşkavat'ta polnuca gımmat maşinler abzor edip kayıtmalı. Seredin bir zat var da, ana kaviri yazyan böyle Instagram'da yani komentariyada. Bu gımmat maşin gızıklı değil yine bir zat. Gep bu maşin alıp bilen o gızıklı değil. Gep maşin abzor etmeli. Her bir maşin vardı aydık geçecek. Ondan sonra 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl şu video dur ya. Kaçan ne olsa bir vakit şu maşin gızıklı olur. Şu vakit değil Mercedes'e pulun yeten ok diye 2024'ün Mercedes'ini abzor edeceğini diyelim. Şu an sen pulun yeten ok. 2 yıldan belki pulun yeter. Şonnuca görürsün. Ana şol maksat bilen edilýär. Ol gater populär ne ya pulum yetmedi derler gep. Menin pulum yeten ok ongaly gymmat maşynalma ýöne serona şon abzor edilýär. Ýagşyny görmek cennet diýler. Inni soraglaryňyza jogap berjek. Kimden näme soragy bar? Salam goýmy badyr? Yok. YouTube. Insta'da şama var men o Insta'da peýda ýok. Üstünlük bırakışka sağ ol. Nätte maşin bazardan video goýuny ýaradım. Siz näme üçin Atabek'e erwet komentarya? Şonu aýtjany oň ýaly. O gaýra o kamera elinde Serede biz Atabek bilen bile gittik. Maşin bazara. Men aýtdym Atabek, senem öz auditoriýaň üçin çekdiýdim. Käbir adam pikir edipdir. Ol men kanalymy koýdum. Atabek'in öz kanaly bar. Men öz kanalym bar. Bu öz kanaly üçin çekdi. Düşünüňizmi? Öz auditoriýasy üçin çekdi. Sizem ýalypsyňyz Atabek şeýle videony kameran daýanja ber, daýanç özüň çek zat diýip. Men öz videomy öz kanalymda mydam özüm durun, başga hiç kim bolmaýar. Atabek öz kanaly üçin çekdi. Gel bärak inşallah. Şondan zat oňa zat ýazmaň, gyzykly bolsa geçin görüň Atabek video çekeni başgaçadyr. Ol nomer goýmady, zat etmedi, prosto çeken zadı näme? Maşin var. Ana dayan şu wagt maşin reklam etýär. Kaby men çekdi. Şu zatlar öz auditoriýasy üçin düşünüňizmi? Men şu wagt Baydak meydançasynda. Inni başga näme aýtjakdym ha? Ha? Neri? Oturda. Gaýdy bersin bul ýa-da bolma. Böyle bor habarlaşas. Dawa, jaňlaşas. Böyle. Emellep süýrak gaýtdym öz ýören. Ana men lasta çıkamýaly, ýöne panorama däldi. Diska sam edilmeňki ýaly. Ana oğlanlar inni näme görmeli? Barna oğlan salam. Salam oğlanlar da şoda göçmedimmi de. Ýok, men işlem bilen gelýän oğlanlar men 5 vilayatda hemme şäher aýlanyp basym görürsiňiz. Näme üçin beýdip aýlanyp görürüm? Bir 2 aýdan belli solar men bu wagt aýdyp oturjak. Biz işleýäs. Diňe iş hereket başga zat ýok. Kellede diňe şoň üçin zat etdi. Ýöne panorama däl bu. Ana oğlanlar like koyun, komentar ýazın, dostlarına paylaşın efirem. Men pikirimçe saklıqda olalım kadip pikir edýän. Men hazır şu ýerde oturup inni size jogap berjek bolýan. Soraglaryňyza näme soraglaryňyz bar bolsa arkaýyn YouTube'dan hemen bir zat käbir adam podpisat etmän görýär. Käbir adamda 70-80% adam podpisat etmän görýär. Podpiska atdyň oğlanlar hökman suratda. Onun sizler men videomu görän soň Atabek'in size rekomendasiýada çykarýar. Siz
Men kanalymy kaýdyp bersiňiz, men kanalym däl, şoň üçin hökman suratda kanala agza bolun, oglun gyrajykda podpisatsa diýip durýar, şonu basyň, kyn görmäň. 100.000 ýeteliň, 50.000 az galdy, 33, 34.000 da, 33.000 näçe boldy da. Reska ýeteliň 50 ýetsek, ondan soň daşa gowy gidermi diýip pikir edýär. Reska 100.000 ýeteliň sebäbi türkmen auditoriýada как бы нормально контент edýär. Вроде men pikirime normal edýär hemme zady. Soň häzir käbiri TikTokçular bilen deňeşdirýärler, TikTok bilen deňeşdirmäň, TikTokda plançymyň bolup durdy. TikTokda 100.000, YouTube'da 10.000 diýmekdir olanlar. Has gowy düşünýärler, sorak görüň. Sebäp TikTok ol saňa ýene bir liboy bir şey dip tans edip video goýdyň, aslanly gyzlar kän populyar bolýar otayda. Ya bir şoňa bir zat çyk goýan, bolu oň üçin как бы ütkeşik akyl gerekkä. Bir zat öwrenmek gerekkäler. Onuň häzir biz Aşgabatdan Daşowda beýlikde gaýtjak diýäse, şonam kritika bar diýenler bar. O size şäheriň içinde beýlik sürmek däl. Ya bir ýatda elektron beýlik diýip, elektron beýligim däl, aýdy oturna elektron beýlik däl, prostoy beýlik diýip. Onuň ýanky zatlar aýdýarlar da, aý tipa ol we TikTokçu ýene deňeşdirýärler. Gaýratynyň TikTok bilen zat ben deňeşdirmäň, men TikTok bilen gyzyklanamok. Men şu videolarymyň bölejiklerini goýan boldy, TikTok maňa gyzykly däl, hiç ýyl käbä gatnaşdyrýan. Şoňa YouTube'da auditoriýa köpeltmek iň kyn YouTube'dadyr. Reklama da YouTube'da gymmatdyr. YouTube reklamasam iň gowy reklama hasaplanýandyr olanlar. Inni men siziň soraglaryňyza jogap bereň. Size maşyn aldyrjak bakym menimde. Nesip bolsa şu wagt Baýdak meýdançada olanlar. Salam gowy işler Moskwadan. Waleyküm salam. Waleyküm salam. Gazel abzor hökman suratda YouTube gowy olanlar. YouTube häzir sen wara oturýan kino Ojuk atşam, sujaş, chipsi çıgalyan. Şoňalyk men Baýdak meýdançanyň ýanyna näme zdanya şu? Teatr. Teatrda olanlar. Teatrda. Awa inni şonu aýtjak bolarna. Sağ ol. 10 kawalon daşdyr. 10 ýaş kemri alyp bolýam, taksi bolmadyk. 10 ýaş kemri hawal bolýar, mesele ýok. Ha ýok, alyp bolýar diýdim o. Onun hawal bolar, 10.000 tap bolar, mesele ýok dost. Tapars. Mesela Ford hökman suratda Fordlar abi zat yazdy maňa. Akgirliz restoranyň eýesi Ford F150 alypdyr holun yazdy. Men prosta Daşowda aýtdym da ondan soň nisbata barjak. Şo saýda bir Marvel aýtynda iň gowy restoranyň biri Akgirliz. Nisbata şo taýda abzor etjek. Как раз restoranam reklam etip berjek. Menden addyşy reklama şol. 500'e näli maşyn alyp. Kia K5 abzor edäýär. Hökman suratda olanlar. Kia K5 şu wagt populyarny bolup başlan maşynlaryň biri. Bahasy arzan, hemem gowy diýerler-de. Nesip bolsa abzor eder. Biz bir zat populyarny bolsa biz şonu abzor etmeli. Sebäbi näme? Käwadna ol bir maşyn populyarny bolup başlaýar. O hakykatynda sereseň o maşynyň kasýaken ýa opşam rashodkan olya çalt döwlýär, opşam gowdan onuň biz şonu öňünden aýtmaly size. Alman şu maşynyň şeýle zat bar. Alman diýmerler, men esasy maksadym size şu maşynyň plük alýaňyzmy, alaňyzokmy, ol uje siz rişad etmeli. 41-45 tarapdamy diýär. 41-45 tarap. Ha, 41-45 tarapda bolan. Bolýa. Seret oglanlar, olunky abzor eden 2012 11 Avalonum $15.000 diýdi eýesi. Ondan soň siz uje düşünşiň. Mesele ýok, maňa edin men eýesi bilen çatýan sizi. Mesele ýok, gurulşyň 10.000 alyň, 5.000 alyň, 11.000 alyň, 13.000 alyň ol siz işiňiz ödüňiz düşünşmeli. 15.000 diýdi. Adam belki skidkeder. Maňa aýtdy 15 diýip goýaý dost diýdi. Bolly men diýen bakatma aýdýan. Onuň 14.500 men size Sneshka bazarda goýdum. Onam görüň şu bazarda gör. Güňüň ýarasa al dost. 26-20 goýýan brat nomer aşakda ýazyp durýar. Salam Haylander 11-13. Full ýagdyda dutkem 1 milliard baha diýärmi? Ýok, 1 milliarda men dutkem almaýan olanlar. Samolyot dolasyn dutkemliň gana taklan olsun 1 milliarda men dutkem almaýan. Hiç kimde maslahat beremok. Aňar başy 800 milyon bolly dutkem ondan ýokary baha gat ýokary bolýar. 2009 ýyly. Menem bilýän 1 milliard 2 sanak tanşowlarymda bar. Gap gara dutkemri.
aňary baş dut Camry. Ýöne men şonu özümem aýdýan gymmat. 800 milyon yeterlik bolýar dut Camry. Bolayın gatirit alasyňyz dese 850 beräýin. Onuň kan bermäň. Runner hokman suratda runner biz abzor edäýmeli runner çölüň karaly gaty gow maşyn gowjasyny tapsaňyz mesele ýok. Hemme meseleňi çözýär. BMW 540 2020 Dubayda näçe çykardy? Türkmenistanda näçe bolsa bahasy şoň $2000, $3000 aradan oturduk bolýar. Şey diýip düşündirýin, lüboy maşyn, gymmat maşyn bolsa $10,000dan, $15,000dan gymmat maşyny Türkmenistan bakadan diýeli şu ýerde $18,000 maşyn aňardan aramyzda 15,000, 17,000, 16,000 oturduk bolýar. Primerno şoňarak peýda görüp satylýar da olanlar. Dut Camry tapdyrýarmy 850 milyarda. Hawa 850 milyony gow Dut Camry tapýar. 900 milyony gymmatmy Dut Camry. Dost, men üçün gymmat ýöne bärde şo bakan götürýär Dut Camry. Düşünüňiz, men liçne öz pikirim 900 milyony Dut Camry gymmat ýöne şo bakan şu ýerde Dut Camry götürýär. Aňar başy Dut Camry 1 milyard bakada götürýär. 1 milyarda men özümem satdym golden. Üçlük polnu full golden. Näl açyk golden ol, ýapyk golden, näl açyk golden satyldy. Degim ýok, hemme zat 1 milyardy men özüm satyp gördüm gözüme. Ýöne men özüm almadım, şo maşyn 1 milyard. Yes, Lexus 2019 näçe alyp bolýar? 2019-a 2020 arada $18,000 özümizde yapyldy. Lexus Prasto ýöne full eller. Prasto lüks atba $18,000 yapyldy 19. Renkam öwürlen. Barp kawatlaşar mesele ýok. Lexus 570 bar bolsa abzor edäý. 570 kimde waka? Samsung Camry abzor çykdymy? Ertir çykaryn Samsung Camry näçe bolsa. Soň model Corolla Cross abzor edäý bolýar. Ford Explorer hökman suratda basym eder. 2004 Avalon näçe? Atabeýe salam aýt. Atabeýe salam aýdýarlar. Daýky nolan galdyň. Nolan galdyň da ulan ben 2019-dan bäri video çekip berdim. Ýadyňyzdan çykarmaň. Dak Pathfinder alsam gowmy bilýän bolsaň, gat gow maşyn Pathfinder. Zapçasty arzan däl, şoň üçin Toyota alay edil zapçasty ýagdaýyna sen çekinýän bolsaň, häzir Pathfinder diýen, значит, pulun bolmaly dostum. Ýadyňdan çykarma, iň soň puluna maşyn alynok. Biram zapçastydan çekinseň, lüboy wagt ben size maslahat. Birden bir zapçastydan çekinseňiz Toyota alyň. Hiç o çekinmeýän Toyota'ň hemme zapçasty Türkmenistanda bar. Lüboy Toyota'ň. Olanlar like azajyk 67 like gayrat edin like koyayın kıyın görmeseňiz. 244 adam like koyun olanlar. Bir şuňal diýär. Jogap ber bratkam diýär. Jogap berje bratkam. Minersin diye özün ya da Avalon minersin Dut diye. Haýsyny minerdin diye şu ikisinden biri bolsa. Oy. Ay men öküz kelle ya Dut Avalon. Ya öküz kelle ya Dut Avalon isen öküz kelle dostum öküz kelle. Sebä men crazy edem ok özüm üçin sürýän. Ýöne öküz kelle gaty. Ýöne gaty ýe 3 armyk bolsa, ýöne öküz kelle 2 armyk bolsa, däl öküz kelle 3 armyk bolsa, 3 armyk öküz kelle sürjek. 2 army bolsa, ona Dut Camry sürjek. Babyçkalar näçe? Okay, ho 100 gedek gezdim diýär. Babyçkalar, oglanlar men babyçkan bakyn, men maşyn bazardak videom göräň dolu, oturup şo soragy ýöne bermezler ýal. Oturup çykýarym. Men şu videoda da aýtdym. $5,000 başlaýar babyçkalyň bahasy $7-8,000 çenli diýär. $10,000 babyçkalar ama gataň arabasy. Ýöne o baha berip alanyňa diýen ok. $7,000 babyçka men berjek. Gatgo babyçka olsa $7,000 berjek. Şoňa çenli alyp bilýän dostum. Arkaýyn mesele ýok. $5,000-dan $7,000 aralygyna babyçka pul jalka däller. Gowmaşyn. Üçüňde kaşlok açdyňmy diýär. Ýok. Dolardan aýtsaň fiyat Atabek diýär. Maňa da beräýär agam diýär. Näme bereýin dostum? Pul barmaýmy? Dost biziň soralara jogap beriň oňa da. Şu soraw dostum seret sorawlar gelip otur. Bu da YouTube sen ýazan soraň soň gelýär. Şondan dogry düşün. Men okasam täze BMW video haçan çykar. Okay agam diýär. Täze BMW şu açyk kuruluşdum eýesi bilen Aşgabatda çağır otur täze BMW abzor etmäne. Isuzu'nun priborunu 7-nki ýaly edip bolarmy diýär. Bilmedim dostum ona. Nissan Murano. Kepka bir legendar maşynaň birde. Ýöne dostum Kepka gaty hemem zapças gymmat. Täze BMW jogap berän ok berýän. Daýka salam berdi. Wa alaykum salam. Oglanlar videoň başyna berdim dostlar. Salam alaykum video haçan çykar okay agam.
çıkar nesip olsa Aşgabat'a gitmeli. Täze BMW diye. Täze BMW Aşgabat'ta nesip olsa täze BMW, Mercedes, gaty gymmat maşinlar üçin biz Aşgabat'a gideriz aýratym. Bir hepde 10 gün bolar taňarda da. Dostlarym maşina adyna geçir. 7-nki alet bolýan. Motivasyonlu video. 100 gedek yazdım BMW Y34 kaçan gelýär. Y34 abzor etdim däme? Etdim däme dostlar? Etdim ha, eden maşinam abzor diýmeň. Etmedik maşinam aýdaýyn. Ağam özüň barada motivasyonlu video goýaýdy. Motivasiya men size her videoda berýän şol yeter. Edil men var motivasiya terine şey diýerler da ulanır. Käbiriňiz pikirjek men gatwyr ba ýene birde oňýalyk da men prostoy abyşny ulan ho bilen göräňi peşkomda aýlanıp görünür men. O baý zat däl, o abyşny ýöne sredni Türkmenistanyň sredni ýaşaýjysy men. Anaýyn. Ütköş zat ýok, ýöne prosto hereket edip ýör. Öz pulumyza men ýene tam baý däl, men bapşy как бы srednidan aşakda ýaşaýan maşgaladan nima? Has aşakda ýaşaýan. Atdy şoňa geçip daýat etdim. Efir wagtym jaň etmeň gaýrat. Baryň bilýäňiz, jaň etseňiz efir doňya, dogry düşünüň. Ulumsuzlar zat durýan, hiç şeýle oňňalyk zat ýok bizde. Du tablon näçe? Du tablon seret dostum. 5500 dollardan başlaýa igice ýokary. Ondan almaz ýazylýar. Şonu aýdýan hemmesin okap geçip bilen okda maňa avalon lastiçka nirde lastiçka öýde bugun lastiçkaň ýagyny çalşdyk. Karter şol aşaňa bir zadyna söktürüp için ýugdurup pol motor ýuwup her bir 4 gedek ýagdan soňmy bir zatdan soň aýdylýan zatlar bar. Şol bugun ustadadyr lastiçka şol zatlaryny çalşdyryp ýaglaryny çalşdyrýan. Teatr nirde o kitapxana tarapdamy diýe. Daha şoldu däm. Kuz maşin hiç il bilemok. Sen baskansın diye. Nissan versa gowy? Nissan versa bara. Venza da maşo men halamayan versa. Ha o elbette Venza gowy dalýany. Venza alman, versa alsaňyz bolýar. O baýdak meýdan ýanyna gidelmi? Bir açyk göreli. O taýda internet tutmasa bolýarym ýankaly. Toňsa. Janyň sag bolsun. Sag bol, sag degimsiz H20 kemri kopartan näçe gelip düşür. 12-13 min dolar alıp biler dostum. Ne degimsiz diýemizde seredin bir zatda. Ben tede bir maşin degimsiz diýemde, значит aýrybaga çykmadykdyr. Hiç il degimsiz maşin aljak bolsak gymmat düşýär. 4-5 min dolar. Hiç il degimsiz maşinam alyp bolýar. Daja bumper çalşmaly däl maşinam alyp bolýar. Ýöne gymmat düşýär. Onuň men bumper döwlen, ýa-ni holunky surat gördüňiz siz. Kapot çalşmaly. Biram öňkü bumper çalşmaly. Bolly başga hiç il detal çalşanok, biram bir faras çalşylýar şoň. Bolly maşin aýrabak çykmady. Radiator hemme zat özüniňki pat kapot özüniň kolýa, kapot ýemşerin bir döwlen. O zatlar bir ýöne çalşylýan zat. Düşünüňiz, şoň üçin men size aýtjak bolýan dadym, aýrabak çykmadyk bolsa, значит degmedik diýdim bolýar. Onuň maňa degimsiz diýäne, degimsiz maşin gelen ok Türkmenistana, olur, kireler. Şoňa dogry düşünüň, aýrabak çykmasa degim hasaplananok. Ofitsialny dillerde da degim hasaplanmaýar, aýrabak çykmasa. Kapot kalıp gitti de. Bolýan da ol. Çalşyk goýberdiň. Sen hazır daja var, kapot çalşanyň köpüsi bilmeýär. Bir kan ýemlek goýarýan boldy. Bilmeýärler. Kapot näde biljek, şpaklovka zat etmeseň onu. Düşünäňiz, krel zat çalşylsa onu bilip bolýar, mesele ýok. Kia Optima, gowy maşin. Aşgabatda baraňda Mercedes gelik, hökman suratda Mercedes gelik bar, bir san öwrüden gördüňiz, hemmeňiz beýenýärli. İngimmat maşina öýdän şol tama karşsa men ýalňyşmasam şoňam esini men jaň etip görjek, aýdyp görjek, am şoňalyk abzor edip bolarym diýip. Ruhsat berse, käbir adam öz maşynyny video çekdirmegiň islemeýär, ýa-da bir sürmegiň islemeýär, ol normal zat. Biz oňa hiç zat diýmok. O normal zat. Häzir liçne men öz maşynamy bir gelse de, men sen maşyny abzor etjek diýip men bererdim bolýar, men etdim. Yok, maňa problem yok, abzor mu alam, men aýdar mı planda etme, pırlap da etmeyin, как бы bizim edem yok da abzorda da tam, ýöne bir basylyp görülýär gatrak, ýöne aýdan pırlama da etme diýip boldy, başga ladym yok, uslowiýam yok hiç ile. Like bilen gollar, hawa 20 näme diýen pikiriňe
RAV4'i koyay dayan işte. Koydum ha maşin bazarda RAV4 koydum ha ulanır görün şonu. On soň Ayrettin Abzor gelir. Ayrettin Abzor ýoşadan gelir serdin. RAV4 gatwur populyar maşin däl. Şu RAV4 men koýsam 3 kaşık bir görünmeli sebäbi sprost gatı al. Ondan prostat koymalı olýana. Düşünüňiz? Doğru düşün. Näl ýa goýýan daýka. Men häzir näýdi? Baramda görämesem häzir näme ýa goýýanlaryny. Goýanlaryny. Sebäbi polun içinde adyp ýugdurtlady çekdikleri de. Dogan met berle men bärde bu gat maşyny 10 günde göremem. Näl ýa goýýan ony. Ýa Samsung Camry'ň bahasy näçe? O Samsung Camry'ň bahasy ýok, satylan o maşyn. O maşyn wara. Eýesini o maşyn wara. Eýesini $4.000 oturupdyr. $4.000. Öz eýesine. Öz eýesine $4.000 oturdy. Şoň üçinem zat satylan ok maşyn. Üçlük babyçka goýay hökman suratda. Hani limuzin Mercedes tap bolarmy agam? Ay ýok, limuzin Mercedes. Men bir gedek limuzin Mercedes goýdum şo şuwat Bayramal şäherde kredit görün seren olsaňyz. Gördüňizmi? Näçe 130 milionamy? Şoňa bir zada satylýan şo. Diýim siz AK-20 Camry kopartdan näçe gelir düşür agam jogap beräy gaýrat et. Seret dostum, Radnoy AK-20 Camry diýim siz $15.000 gelir primerna. Bize Radnoy AK-ken alamdyk. Sebäbi näýdi? Gymmat düşýär. Men häzir garalyp renkin öwren gowy. Amat düşýär. Radnoy AK 15.000 oturjak bolsa, maňa Radnoy AK del 10-20 12.000 oturýar. Men $3-4.000 renk üçin berjek gel. Radnoy bolman geçsin. Men ussalam ba Radnoy ýaly edip zat edýärler. 5 ýylam garantiýa berýärler. Kraskan gopsa, baryp maşyny gün öňüne taşlayan, sana täzeden polnu kraska edip berýärler. Lüboy usta görüp seresin. Edil usta biläýmese gaty uly gaty bir gowy usta biläýmese ananaýyn bilip bolanok maşyn öwürlenýäni käbiriňiz pikir edýäňiz da ay öwürlenýär birlip asobinna da şerutdak oglanlar ne Türkmenistan içinde ýaşap ýören oglanlar uje bilýär öwürlen kraskan gördüler öwürlenýär diýäde näl pikir edýär öwürýärdiler bir wagt şu ken bilen kraskan öwürlen bilip dur gapyny açsaň ay bäriň gyzyl ekene ana şoň ýalyk mı pikir edýäňiz oglanlar oňa zat ýok maşyn polnu sökülýär. Motor düşürlen ok, öň düşürlýärdi. Motoryny düşürlen ok. Nussalar öwreni motor düşürmän. Kapot sökülen ok. Maşyn daş polnu sökülýär. Apşifkalar aýrylyp polnu sepýärler. Edil zavod kraska nälik bolýansa şoň ýalyk bolýar. Edilini zavod koy. İçine soklanak da kraskan. Ýöne şoň ýalyk bolýar. Ala detmäň ony. Gaty gow kraska bolýar. Hiç kilen bildirmeýär. Şoň 21 Corolla näme diýen? Gowy, alay S-Class bolsa. Oh, Geldi. awa. Gowy nädeler? Näle? Oňatma. Bu näme? Jaba ýazmy? Abzor. Beli gösterdiň ha. Ana belik. Gowy näde? Holun kvelikdir de, qara. Oýda. Ana nasır qarayın. O buzulda. O şoň üçin muna. Döwlümi? Yok, şo skorslar buzul käkira. Ha. Bu Noşkasyny ýatyp sürtdi, aňa kay. bu. Esemin uluma. Kolonka gitti. Yok, gitmediler. Dayko. Yukarı diklen yukarı. Kaptan çıkan kaptan. Kaptandaki 86, Grasser maşyny. Maşyna da kalkar lisede bolýar. Aynen. 86. Hayır dura maşyny. Veli ablam. Maşyny da.
Gördüňiz veligi. Ana velig. Seyredin velik daja, veligi daja süýüp seyretsek näkile sadet böyle. Salam. BMW E34 kuzov abzor etmedim bolsa onu eder sprat. Mesele yok. Ben kaçan bayram alatda şoldan velikde geçecekde. Tersine gaýtjak dostlar. Berden men samolyotda gidýän. Aňardan berk velikde gaýtjak bolýar. Garoç şo karara geldik. Ejäs emme zady. Daýka üçlük tut kemri çekäýdi, hukman suratda. Velik näçe baha, näçe ýyl. Näçe boldy velik, näçe aldın? 7.000 manat aldın ha? 7.000 manat. Ha 7 milyon ha? 1700 manat var. O 7 milyon alıptır da. Zat 1700. Şoňa bir zat 7 milyon alıptır köne pullun. Senliklerle biraz oynap görmen. Şumat maykada soğuk dälim de. Bir açık soğura günni. Ýyl näçe ýan velingde. Yo täze da näçe ýyl 2024 tip ýazyp tura. 2024 ýyly. Paket. Uralyň Hytaý Belarusiýada. Belarusiýanka. Belarusiýanka karoçy velik. Belarusiýan önümi. Belarusiýadan bagamy oglanlar bärde. Belarusiýadan gelen velik. Toyota RAV 4 2018-2010 maslahat beren. Hawa mesele yok bu maşyn. Ýöne men özüme Highlander alardım oglanlar. 18-19 Highlander seredin bir zatda. Bir maşyn alýan da bizde sen RAV4 diýen crossover da Highlander hem crossover. Highlander has popularny. Islan wagtyň istat bolmasyn da durmuşda bir zat bolaýan ýagdaýynda bir zat bolaýan ýagdaýynda sen lüboy wagt satyp bilýän şo maşyny. Ana şoňalyk. Mene şo pikirde. Skitka bolar, näme üçin bolmasyn? Jogap berä 2002 Prada o уже premium maşyn olanlar. Her bir adam üçin däl ol. Prada gymmat maşyn, doňýamy. O maşyn sürýän Pradany. Highlander zat hissat, Highlander hissat Pradanyň ýanyna. Olar premium maşyn, Land Cruiser, ýanky Prada, olar has gowy maşynlar düşünýärmi? Alekim 300'lük abzor eday. Hukma suratda 300'lük ba. Уже taýyn 300'lük diňe baraýma laşkawada. Gel berde o taýda kan go tutanok internet. Tamma kas maşyn bazarmy diýe. İksem. Her ýerde. Maşyn her ýerde ardan çykyp biler oglanlar. Şoň üçin bir ýerden gözläň diýmok men hem ýerini gözläň diýen maşyn gözläňizde özüňizde hem ýerini gözläň. Salam daýky üçlük babyçka gerek polny pul. Mesele yok. Tapýar. Pulun aýdýan maňa plança hasapla, plança manat bolsun diýen. Şoňa öre tap berýär. Sebäbi babyçkalar ýa-ni polny pullar $6.500, $6.000, $6.500 da. Onun has goglary 7, 8, 9 gitdi. Şoň üçin siz maňa aýdýaňyz plança diýip şoňa öre tapýar. Hyundai Sonata abzor edýär. Hyundai Sonataň abzoruny biz etmelik geçen edek daha şoğda elemde. Onun dünöňüne etmelik ese jaň almada jaň etdi maňa Hyundai Sonataň ese şu ýerde barmy? Instagramdan nomerimizi alışdyk da berde duraýar gel. Jaň etdi. Am şuňalyk bugun saat 7-de mi 6-da diýip görüşmelik de 4-de mi? Evet ýadyma şonu. Gelmedi soň jaň etdi izne 3-4 tapyr almady onuň aý borlay diýip. Oglanlar bir zat daha şowda sizin tanışyňyz, garnaşyňyz ba bolsa, bir gowjy 3 köşek maşyna ba bolsa, indi 3 köşek diýemde biziň abzor etmedik maşynlar. BMW, Mercedes, Toyota, Tapaudio. Abzor etmedik maşynymyz, Opel, onuň Astra-jy zat diýdi. Biziň abzor etmedik maşynymyz ba bolsa, edeliň mesele yok, arkaň ýutup beriň. Şuňa daha şowda wagtym gelin arkaň surata düşek bolýar, käbir utanıp durýar, am seni gelin arkaň hiç problem yok. Berde biz zat hiç kimden gidenem yok. Arkaýyn prastoya, bize prastoya oglanlar. Bunanyň 7.000 näme alardym? $7.000. $7.000 men öküz kelle alardym. Oscar S öküz kelle alardym. $7.000.
Ne? Lexus neçe çıkaram? Yes, 330 2005. Onam $7,000 tap bolur laýda olsa. Men ýok o 7 tap bolmady o. 8den geçmeli bolar. Gojasyny aljak bolsaň. Ýadyňyzda düşen men 300'lük garany paşty $8,000 sattım da. 8,000'den geçdim çalaja. Ýöne ol maşin paçka hiç ildigim ýok. Hiç sat çalşylmadyk. Daja kapot kirelem özüňki. Onuň Buram 100.000 probek geçen probek azdy. Şondan ikinci variasiýany abzor hökman suratda ulanlar hökman suratda 2013 RX Lexus bahalar nähilekdi. Ay şu 13-15.000 aralygynda 2013'ler. Gowsy. Ba menne bir sany tanşymda Sneshka akşam satmaly we Sneshka. Ýöredingmi? Bola. Davay aha. Näçe çıkardy osya? 350 ýyl näçe ýylyny aýtdy. 6.000 baby çıkalsaň gowum öküz kelle diýär. Öküz kelle alsaň gowy. Ýyl täze taki. Berden pul ýebersem çekip alyp bilýärmi diýär. Nirik pul uratsaň dostum. Pul uratjak bolsaň en para da urada Sberbank we soň adresler we tapajok. Urat mesele yok çekip alar. Berden YouTube'dan sadece gelýär, ýöne komissiýa at bolýar. Tapajok özüň näme udobny sponsorluk ol diňe çista желание. Sponsor olmak isteseňiz, holun ýazdy biri Russiýadan. Am ýörejek bagtyň aýt, belikde men $100 pajaş geçirdi. Ol $100 näme derdi şo bir daha belik almalar 3 sany. O beliňin bahasy hersi 100 näçe dollardan. Primärne şo beliň pul bolýa, belik alar. Beliga. Onuň öýden gowurdarsa opşy şoňa sarsar edip ýörer nesip bolsa. Agam ýazýan jogap bereňmi? Wagt jogap berjekçe ýetişmeýän dostum. Ýetişsem jogap berýän. Daýko Samsung kamera abzor haçan edýän 2-3 günden çykar abzor etdim oglanlar dinleýän. Siýana XL 2020 kopartda näçe aldyrar? $8-9.000, $10.000 şeýle alınýar. Primärne. Türkmenistan bakadan $2.000 arzan, $3.000 arzan oturtup bilersiz. Goja gözlesek. Ýagdaý gow agam diýär. Titanic Avalon ýede barmy diýär. Gözläp bolar. Ýyl könürek 2005, 6, 7, 8 şolary. 7, 8 tap bolmam haýdan uja restoran kolýara. Daha şoda maşin ardanmaýdy. Ay ardan yerlere ama gymmat yerlere ama 10 euro Lexus'ine çalıp bolar. $10.000 geçmeli dostum. Gowda aljak gotaň $12.000 prostoy. Panoramat wapşe gymmat. Daýky öz adyna nesivede bolsa men bir pikirim ba. Sayt priложение döretmek. Şo taýda maşinler ýöne maşynnikler bolmadyalak. Bilýärmi, prosto onu tapmaly. O näzadyň içine sen aýdan priложениýanyň içine girsek reklama we maşynnikden dolu arzan maşyn oýarlar. Jaň etdirip 1 milyon geçer, 100 manat geçer, 200 manat geçer. Onu da şoňalaklar kan olýar. Men arada Instagramda da paýlaşdym. Şoň bilen görüşüň diýip, görüşen oklar. Inte men göremok, bir zat görüşýänlerini men bilemok näet görüşmesin. Men priложениýanyň eýsel o men kelarim däl. Ýöne şonu etmeli şolar. Şoňalak zat bolmazal. Ondan soň bilýärmi näme? Dörözlesim gelýär. Şoňa goýulan maşinlarda satylanna prosent alar ýaly bir zat edesim gelýär. Şo taýda maşinler başga ýerden arzan bolar ýaly bir zat edesim gelýär. Ene şonu pikirlenmeli. Ne iýmini mysal üçin diýeli, şo maşin boljak bahasyny ýazsalar, şoňalyk bir zat etmeli, döretmeli. Men taň oň üstüne pikirlenýän. Men programmist adaydan. Maşinler şo taýda arzan bolar ýaly ýa-da öz maşinlaryny şo taýda goýup satmaly, arzan, realny arzan edip. Oň üçin hem sponsor gerekde. Sponsor bermeli gatkan pul. Düşdäňmi? Şop sen kopartdan, daşörükden maşin getirip arzan satarsın ýaly. Häzir ýöne sponsordan pul alanda sen prosent bilen edine bermeli sponsora bilýärmi? Häzir $100.000 ber. 20-30% bilen edine berdiýmeler ol. Mysal üçin aýtmaly. Ona şoňaly her maşindan $500, $1000 maksimum görüp ýa her maşindan $500 görüp satjak diýip işleseň, o işläp bolýar ýöne hiç bir sponsor onu etmeýär. Öz pulun bolmasa, sebäbi häzir gözüňizde elýärmi? 20-30% goýup satanlaryň gowda, senki $500 goýup satanlardan. Gijrak satýarlar ýöne satylýar serawna düşnäňiz.
Şoň üçin öz puluň bolmaly. Gatkan puluň bolsa, ana şonu edip bolýar. Mesele ýok. Hem adamlara peýda zat edýän hiç kimem daşarykda saramaya. $500 üçin men kellämi arçak, 5 ay garaşak gel. O $3-4 üçin 5 ay garaşak diýerler. $500 üçin hiç kim 5 ay garaşmaýar. Dawa getir senden aljak diýip. Ýetenne kan pul bolmaly, ýeten pırlap durmaly. Oň üçin ýöne pul ýerden almaly. Samsung näl maşyn, go maşyn Samsung Camry. Mesele ýok, gowar men onu. Bilen näme men Samsung Camry pretensiýa etmeýän. Sebäbi Bakasardan maşyna menne hiç pretensiýa bolmaýar ulanlar. Onuňam dogry ýönemde. Am tarada Avalon nesip bolsa tarada Avalon men sana söz berýän abzor etjek. Like goýun esasat, kommentariýa ýazyn we dostlaryň bilen paýlaşyň. Ulanlar men 3% zaryadym barly. Kim näme zat diýse ýazsyn. Am abzor puluny ýa mut oğlanlar kim aýdýar abzor puluny diýip mut ýadyňyzdan çykarmaň. Men edýän işlemiň bara mut. Men size maşyn tap berem dedi. Mut tap berýän käbiri özü göwnüň çykat pul berýär. Mesele ýok. Ýöne tap berem de men mut tap berýän kopartdan alam da ana $100 alýan. Atak men mut tap berýän maşyn Türkmenistan içinde. Onuň satan adam bar, şol beren bolýar $10, $5. Alan adam käwat göwnüň çykaryp $50 berýän amma $100 berýän amma. Ba, men gazanjym elbetde Hudaýa şükür gülýärlik. Ýöne bir 3 köşk aňyr başdaýl. Sredni Türkmenistan ýaşaýjysy näçe gazanýan bolsa meniň primlerine şoňdalyk. Eng köp näçe kilometr geçen öküz kelle alyp bolardy. Mesele oğlanlar. Men size aýdaýyn, öküz kellen bara 500 000 geçen olaýsyn. Motor karokko gow bolsa mesele ýok maşyna. Unanaýyn, men size dogry zat aýdýam. 500 000 geçen olaýsyn. Ana men maşynym 200 näçe min geçen mesele ýok. Motor karokka açylmady, gülýärlik, ýörep. Prosto maşynä saklandy. Men size aýdaýyn 50 000 geçirmem motor stok berdirip bolýar we 500 000 geçirmem arkaýa ýeni sürüp bolýar. Maşynyň saklanşyna bagly, pırlap, götün pırlap, ruşnoy çekip basyp ýören biriniň maşyny almaýan da, alanda bir seredi bolýan, da bid edilmedik maşyny alýan. Onuň men käwat aýdýan taksi bolan diýip, taksi bolan näme üçin alam? Taksistlerim öldürüp sürýär, bas sebäp näme edýärler? 1 ýyl 2 ýyl sürüp satyk görüp başgasyny alyp ýören amma gow seret sürüp ýören amma şondan men sera onu bilip bolanok da näme saklanan onuň ay taksi bolan bolsa borlaý diýip alamok. Beýdikde mene taksistleri zat edýän, kemsitýändir ýene bir wagt oňa pikir etmäň. Men prosto özüme wygydym zat almaly. Kredilmedik zat maşyna alýan. Dogry aýtsam, kredilmedik maşyna alýan, ser tanap öz sürüp alyp ondan soň bir satangda bir açyk peýda görmeli şondan. Alanda soň bir motor ýagy içmeler, stuk bermeler, düşýänmi? Şondan basym abzor eder dost. Full dut Camry näçe tapylar? Full dut Camry 2-4'lük full dut Camry'ni $5,700-800 $6,000 üçin tap bolýar 2-4'lüğünü. 3'lüğünü $7,000'dan geçmeli. Gat gowda aljak bolsaň. $7,000 yetmeli. Babuçka tap berä, mesele ýok. Tap berjek. Ýalşyň oğlanlar 2% zaryat galy, sag bolaşan efiri ýapjak. Like goýun, kommentariýa ýazyn. Maksimum size pedal olanlar diýip pikir edýän. Maşyn motor karobkasy hiç sünk ýagdaýy gowy bolmaly. Ne biter ama sünk dogry aýdýaň dostum. Esasda kuzwa watosol motor karobka oňurlýar. Iň esasat janyňyz sag bolsun, her biriňize öz isleýän maşynyňyzy almak nesip etsin. Janyňyz sag bolsun oğlanlar. Biz bilen galyň, agda bolun, hökma suratda podpisasiýa ediň kanala. Esasda şu podpiska, like, kommentariýaňyz aktiwnystyňyz men motivasiýam galar, men günni ýadamany işlerini ýaz. Janyňyz sag bolsun.